Salam ýaşlar, Nowtak täze tokun gepleşiginde bugün hem studiýada siz bilen men Sehram. Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna açyk kapylar günleri geçirilýär. Eýtem geçirilen bu çäreler ýokary kujaýyna girmek isleýän ýaşlar üçin näme derejede peýdaly bolýar? Bu soraw türkmen ýaşlarynyň berjek görüňlerini eşdirer. Bu biziň şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Her kim bilýär ýaşlar öz güýjüne giren ýok diýmeýin gatat. Daniýada Ýewrowidiňe aýdymsal bäsleşigi başlanýar. Gepleşigimizde bu arada taýýarlar maglumatymyzy hem eşdirer. Şeýle-de gepleşigimizde özüň aýdymçysy Ozodo Saitzoda bilen geçiren söhbetleşigimizi hem dinläp bilersiňiz. Ol öz söhbetleşiginde Özbek premier ministri Şavkat Mirziýoýew açyçan näýleliklerini bildirip, onu suda berjekdigini aýdýar. Ben şahsımın fikirlerini sutga beriş bu oddiy haligi gepleşigimizin ahirine bolsa türkmen ýaşlarynyň sosial ulanmalaryndaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyzy we ümtüňiz çekçe käbir beýle kygdykly maglumatlary hem dinläp bilersiňiz. Onda gepleşigimizde başlaýar. Täze tokun ýaşlar gepleşigimizde şuňky mehmanlarymyz ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdiren türkmensanly ýaşlar Kerim hem de Aýjahan şeýle-de owan sanly türkmenlerden deň duşumyz Sahy Bayramly. Ähliňiz gepleşigimize hoş geldiňiz. Şuňky ýaşlar gepleşigimizde Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna geçirilýän açyk kapylar güni barada gürrüň etmekçi. Mälim bolşaly Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna aýry-aýrylykda her ýylyň maý aýlarynda açyk kapylar güni geçirilýär. Türkmen medeniýetyne berilýän maglumatlara görä buňyň çäginde ýokary kujaýlary özleriniň işi, onaky okuw şertleri, fakultetler, kafedralar barada ýurdun orta mekdepleriniň uçurumlaryna maglumat berip, olary öz ýokary kujaýyna okuwa girmäge höweslendirýärler. Türkmenistanda açyk kapylar güni ýokary kujaýyna girmek isleýän ýaşlar üçin näme derejede peýdaly bolýar diýen soraw şuňky gepleşigimizde jogap tapmagy inanşyrs. İlki bilen Aýjahan senden başlaýalmy. Aýjahan, sen Türkmenistanda orta mekdebiň soňky klaslarynda, soňky sınıflarynda ýa-da soňky ýyllarynda Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna geçirilýän açyk kapylar gününe gatnaşyp gördüňmi? Umuman bu barada nähil tejribeleriň bar? Doğru maçtan orta mektepde okuyacaktım. Hiçbiri bu arada eski görmek, birinci yerden eski görýänler. Mektepde oruna 9. 10. sınıflarda hiçbiri ve hiç kim şeyler açık kapılar getirilýär, üniversitede 20 ýylar ýa maglumat berýärdi. Hiç kim aýtmady. Hiçbiri onar ýere gidip görmedim mene. Näme üçin Aýjahan maglumat berilmedi? Aýjahan, meselem Türkmenistana habarçylarymyzyň berýän maglumatyna görä, şu her orta mekdebiň gapysyna şeýle bildiriş asylýar diýilýär. Şo bildirişe görä-de her kim islen okuwçy, islen ýokary kujaýyna geçirilýän açyk kapylar gününe gatnaşyp bilýär diýilýär. Sen şeýle bildirişe duş gelmediňmi näme? Ýok. Belki aslanmam mümkin ýöne. Mene hiç şanslar ýaly bildirişe gabat gelmedim, görmedim. Sağ ol Aýjahan. Kerim, sen bu barada näme pikirde? Ýani sen Türkmenistanda orta mekdepde okuyan döwrüň okuwyň soňky ýyllarynda şeýle bildirişlere duş geldiňmi ýa-da umumman okuw tamamlanyňdan soň ýokary kujaýlaryna geçirilýän açyk kapylar gününe gatnaşyp gördüňmi? Men okuyan döwrüm onýarlykda ýokdy, bile maksat bolýan bolmagy mümkin. Okuyan döwrümde hiç ýokary kujaýynyň adam zat gelip biziň okuwmaga gelen näşil olda reklama da hiç meden okdy. Kerim, ýörite adam gelmeýärdi, ýöne şu bildirişler orta mekdepleriň gapylaryna ýa-da başga şu adamlaryň köpçüliklerini barýan ýerlerinde, käbir ýerlerde bildirişler asylýar diýilýär. Şeýle bildirişde duş gelmediňmi? Bir şu üniversiteden gapylaryndan soýsun köçede başlaýar, üniversiteden öňünden geçende ýaşlar we talip aýşama meňdeşler okulýar ýöne mektebe bildirişde bolýarlar diýýär. Kerim, sen özüň şeýle meselemne ýokary kujaýynyň gapylaryna ýa-da derwedelerine şeýle bildirişlere duş geldim diýende özüň höwes edip şeýle baryp görmediňmi? Ýok, oňal. Çäre bolýar diýär, asla istemek. O göremde de okat geçilýär. Näme üçin Kerim? Näme dog belli. Näme üçin her kim bilýär ýaşlar öz güýjüne giren ýok diýmeýin gatat. Ýan soýarlaryň usullary bilen girilýär. Nähil usullar bilen Kerim? Hiç kime sırdarla Türkmenistan'a nerede koyuyorlar? Sır olmasa aydaysan Kerim. Ay tanışıp söylen, pulunu söylen, şey bile.
Düşünükli. Yana bir zada deyin Sahra. Başysına? Şonu okap yok barman bir oğlanlara zatlara bak görülür ta şeyle zat diýsen men tutmsa oğlan üstünden gördüm kadyanna näme o bar bella näme diýipler. Umuman näme de belli zat diýip şey diýip geçilýär-de Kerim. Näme üçin? Näme berdiler bolle? Kim diýär şonu? Kimlik diýär. Gepleşigimiň şu bölüminde biziň Ada Tawaryny okutgan web sahypamyzyň ýöri täze tolkunan bagyşlanan bölümine gelip goşan käbir tesirleri siziň bilen paýlaşmakçy. Maksadatly okuyjymyz açyk kapylar hakykatda ýapyk. Türkmen ýaşlary üçin diňe paraxorluk bilen Türkmenistanda ýokary gowy girýärler. Ýa-da tanşyl şütsü bilen. SSR döwründe Türkmenistanda ýokary bilim almak üçin ýokary gowy 41 000 talip kabul edilýärdi. Häzir 13 000 talip. Inni özüňiz hasaplap görüň. Hünärmen tehnikum mekteplerine de ýylda 71 000 ýaşlar kabul edilýärdi. Diýip tesir galyrypdyr. Beglatly başga bir okuyjymyz bolsa, hemme zat adaty ýaly ýöne hakykatda beýle dällip gysajyk öz pikirini beýan edipdir. Ini meýlis diýen häli sen hem beýläp geçdiň-de. Hemme kişi barbyr bilýär diýdiň. Ini bilýän bolsalar sen pikiriň çona açyk kapylar güni näme üçin geçirilýär? Şu geçirilmegine näme zerurlyk bar sen pikiriň çona? Görçün geçirmeli yanlar geçirenler da. Türkmenistan'da senyalda geçirilýär, ýaşlar ýokary huzany girmek üçin şeýle çäreler geçirilýär, ol bullyp gurlamak üçin nara hatta adamlar bilýärler näme diýen. Yeni de Kerim sana dolan gelerin ýöne o ansan türkmenlerinden deňdoşumyz Sahy Bayramly bar. Ol häzirki wagtda ýokary bilimi Türkiýede dowam etdirýär. Sahy Türkiýanyň ýokary hujaýlaryna da elbetde şu açyk kapylar güni geçirilýändir. Sen ilki bilen özüň gatnaşyp gördüňmi şeýle çäre? Hawa gatnaşyp gördüm. Türkiýede ýokary hujaýlarynda açyk kapylar güni ýaz aýlarynda, bahar aýlarynda geçirilýär. Bu açık kapı günlerinde okuyda okuyacak okuyucuları heveslendirmek için türlü işler alıp barılıyor. Sahi, mesela näýli işler alınıp barılýar diýeli, şol günü başlangyjyndan soňraça şeýle madde edip gurrun beräýseň nämeler edilýär? Mesela şöyle gelen gatnaşan ýokary okuda okumak isteyen okuyuculara muallimlerin, profesörlerin özleri gelip o ýokary okujaý hakynda maglumatlar berýär. Stamplar açıp ikinciden ýokary okuda okuyup ýören okuyucuların özleri gelýär. Muallimleri bilen, profesörler bilen özleri birlikde gelip örde özlerini tanıtıp şeýerde gatnaşýarlar. Üçlenciden bazı konserler geçirilýär. Ýokary okuda okumak isteyen okuyuculara akşam da nahar beriliyor. Sağ ol, senin beren gurrunlaň üçin. Kerim, sen Türkmenistanda näme üçin şeýle çäreleri bar görmendiň barada gurrun berdiň. Indi häzirki wagtda ýokary okuwny daşary ýurtlaryň birine dowam etdirýän. Sen öz okuyan ýurdunda şeýle çäreler näýle geçirilýär? Men okuyan ýurdunda şu wada ujuklarda arada bir iki hepde dagwaly şu şäher boýunça ykdysady ekonomika urdan okuyan. Ekonomika boýunça olimpiada mektep okuwçylar soňky ýylyny okuyan mektep okuwçylarynyň arasynda öz üniversitetinde gurnaýar. Ondan sonra hem soňky kurslarda okap ýören geljekde şu ekonomika urda okujakdan hem kim gatnaşyp gelen ýaşlar başly çağırylýar. Onun şu gatnaşýarlar üniversitede gelýärler, aýlaýarlar, kafedralara, wagtym üniversiteden ekskursiýa edýär. Şu sapaklaryň, sapakly oturan sapaklara talýarlar, 2-den 3-den kersin bir klassa dara. Ondan soň olimpiada geçirilýär iki günlük. Şu olimpiadada yer alanlary üniversitede çağırýarlar, gelin okan, mugut, skip gedýärler darslarına, kontraktlarına çekýärler diýip golan okuwçylar. Isleýän okuwçy bar bilýärmi Kerim şu çäre, üniversiteden geçirýän şu çäresini? Şu olimpiada başlamak bir aýynyň, iki aýynyň şeňal mekteplere bilirse, asyalar, studentlaryň öýdleri zat edýär, şeňal aktiw gatnaşanlar, her kim ýanyna töwerewne mekteplere paýlaşýarlar. Soň toşny bilemek ýa-da gelýän okuwçy gatnaşan. Yanlışmasam şu çärenin netijesinde de iň peýdaly tarapy şu olimpiada geçirilip, şu olimpiadanyň netijelerine görä de üstünlük kazanan okuwçylar üniversitede muht ýa-da ardan edilen görnüşde ýokary okujaýyny kapylýarlar. Sağ ol Kerim, beren gurrunlaň üçin. Indi aýjahan sen okuyan ýurdunda şeýle çäreler nähil geçirilýär? Men okuyan ýurdumda da Kerim'in aýdyşy ýaly. İlk başta ortaokul mekteplerini bilirmişler asalya. Şeýle
sergi görnüşünde edilýärdi. Köpler sançyn ýurdun asy şäherlerine sergi alıp duýdurmak üçin şeýle ýygnaklary geçirilýärdi. Meselem Ayjahan başla bölýän welin Ayjahan şu ýygnaklar geçirilýär diýdiň. Şu ýygnaklarda nämeler gürleşilýär ýa-da ýokary kujaýyna girmek isleýän ýaşlara şu ýygnaklarda nämeler hödürlenýär? Näme maglumatlar berilýär? Ýygnakda universitetde nädik girmeli ýa-da sançyn nähili egzamin bilen alınýan näçe bal bolmaly, şolara seredilýär. Eger egzamin bilen alınýan bolsa, egzaminden sançyn ýokary bal alanynda %50 ýa-da %70 käbirlerini %20 ýetkizýärler. Şolar barada gurun berýärler. Hem geçirilýän sapaklar barada, ondan soň universitet barada gurun berilýär. Sançyn dünýäde näçinji ýerde durýar döwletden näçe şu universitet saýlamaly. Şolar barada gurunlar geçirilýär. Indi Kerim Ayjahan Türkmenistanda geçirilen açık kapılar gününün şeýle sizin okuyan ýurdunuzda kyýaly ýaşlara peýdaly bir çäre bolmasy üçin sizin pikiriňizçe näme edilmeli? Kerim, men pikirimçe ýaşlar howslanýar, şu oku girmäni howslanýar, bir rastlary tapmalylar. Näme etmeli? Tamam. Meselem Kerim, Mesela şunyalı neberdeki olimpiada duratta yer alanları şunyalı oku fiinden sonra egzamin tekrar etmeli mi ya tekrar etmeli mi? Şunçayı alan görkeden dağıtlar için mesela sporda girecek oluyor mu? Berde bir dostum var da Türkmenistan'ın separ çempionu. Yine daşarı yurtlarda dağıtlarda da yer alıp gören olun. Türkmenistan'a şol oku girtilmedi. Öz canı yani berde yazıyor. Bu yurdun adından çıkış ediyor şu adam. Özüm gıynanýarym ýöne şon takat bilmendirler dara Türkmenistan'a. Oňdaşyndan näçe oglanlar bar berde okap berler. Olongam zanýan şeýle giren klasslar bar da şu atlan üniversitet okap ber okuwat bana göçülmäne beräýdi ýanyma gelýär de olar ortaýda okap berdi bäze okap berdi şon ýarat gurunlar ediler. Şonda bizler o ýaşlar gitmeýärler kaydan. Men pikirimçe okuyanlary onun özüni görkezden okuwçylary özleri almaly mukadyanlary. Sağ ol Kerim. Beren gurunlaň üçin indi Ayjahan senem sorasym ele. Sen pikiriňçe şol gün nähil geçirilse okuwçylary ýa-da ýokary kujaýyna ýerleşjek ýaşlary has peýdaly bolar. Ilkler şol geçirilse günüň ýa-da şeýle barada okuwçylar maglumat bermeli. Mutaşessizlik gapysyna ýa-da mektebe aýtmaly, mektepdäki muallimlere, zawçylary aýtmaly. Olarym şu direktor zawçylarym ýa-da şeýle şeýle aýtmaly, sizin üçin şular peýdaly. Dokman gidin size şular ýaly peýdalar bolýardy. Sahy Kerim hem de Ayjahan gepleşimde atnaşyp beren gurunlaryňyz üçin köp sag bolun. Deňduşlar ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdiren türkmen ýaşlary Kerim Ayjahan we owan sany türkmenlerden deňduşymyz Sahy bayramly bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Ýaşlar deňduşlarymyzyň garaýşlaryna goşulmaýan bolsaňyz ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän garaýşlaryňyz bar bolsa, başysyny biziň hat e-mail belgisi adatradio.org e-mail adresimde haturadyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. 2014-nji ýyl boýunça Ýewrowizioniýa aýdymsaz bäsleşigi bu ýyl Daniýanyň paýtagty Kopenhagen şäherine geçirilýär. Bu arada gurrun edilen bäsleşigiň Eurovision Song Contest Copenhagen 2014 adly web sahypasynda habar berilýär. Bu sahypada berilen maglumatda Ýewrowizioniýa aýdymsaz bäsleşiginiň 6-njy, 8-nji we 10-njy maýda geçiriljekdi aýdylýar. Bu dawara Daniýanyň Kopenhagen şäherindäki Rafşalyon adasynyň BNV Hallerna adly öňkü gäme ustahanasyna geçirilýär. Bäsleşigiň web sahypasynda berilen maglumata görä dawaranyň geçirilmegi üçin bu öňkü ustahanada derwäis awatlaýyş işleri ýerine ýetirilipdir. Ýewrowizioniýa bäsleşigi 2008-nji ýyldan bäri 3 tane gün efirdäki dawara görnüşinde tomoşaçylary hödürlenýär. Birinji we ikinji ýarym finallarda emin agdalary we tomoşaçylar haýsy ýurtlaryň aýdymçylarynyň final ýagny jemleýiji tapyrda çykyş etjekdigini kesitleýärler. Birinji we ikinji dawaranyň dowamında tomoşaçylar onlaýn internetden ýa-da SMS uratma arkaly öz halaýan aýdymçysyna ses berýärler. Bu ýyl bäsleşige dünýäniň jemi 37 ýurdundan aýdymçylar etneşýärler. 6-njy maýda geçirilen ýarym finalda 16 ýurdun aýdymsaz wekilleri çykyş etdi. 8-nji maýda bolsa 15 ýurdun aýdymsaz wekilleri tomoşaçylaryň we emin agdalaryň öňüne çykyş ederler.
10-njy maýda bolsa galan alt ýurdun aýdymçylar çykyş edip şol gün hem bäsleşiň final ýagny jemleýiji tapyry geçirler. Bu dawaranyň ýaýlyma goýberiliş meselesi Ýewropanyň teleýaýlymlar bileleşiginiň hyzmatdaşlygynda we tutuş Ýewropadan gürüň edilýän bileleşige agda takminan 40 ýaýlymyň gatnaşmagynda Daniýanyň teleýaýlymlar bileleşigi tarapyndan gurnalýar. Ýewrovizion aýdymsaz bäsleşigine biziň goňşumyz Azerbaýjandan Dilara Kazimowa gatnaşýar. Kazimowa bu bäsleşige ilkinji ýerde 2008-nji ýylda Unformal adly aýdymsaz toparynyň agdasy hökmünde Azerbaýjan oýunçy milli ýarşyň çäklerine gatnaşypdy. Şonda bu aýdymsaz topary Azerbaýjan oýunçy jemleýiji tapyrda 2-nji orna eýlepdi. Bu ýyl Russiýadan Ýewrovizion bäsleşigine Talmaçow ekidler gatnaşýarlar. Bu ekidler 2006-njy ýylda geçirilen Junior Ýewrovizion aýdymsaz bäsleşiginde 1-nji orna eýlepdiler. Anastasiya ve Maria Rumyniýanyň paýtagty Buharest şäherine geçirilen şol bäsleşikde Visenny jaz ýagny bahar jazy atly aýdym bilen ýeňişadanypdylar. 2006-njy ýylda geçirilen Junior Ýewrovizion aýdymsaz bäsleşiginde 154 bal alan ekidler inni ulanyp, şu ýyl 2014-nji ýyl boýunça Ýewrovizion aýdymsaz bäsleşiginde öz usatlyklaryny synap görmekçi bolýarlar. Yer gelende ýatladyp geçilen Ýewrovizion aýdymsaz bäsleşigi ilkinji ýerde 1956-njy ýylyň 24-nji maýynda geçirilip başlanypdy. Aýdymsaz älen maradaky gürüňmizde Özbekistanyň meşhur aýdymçylaryň biri Ozodo Saitzoda bilen dowam etdirýär. Ýakynda tanymal özbek aýdymçysy Ozodo Saitzoda Twitter sosial ulgamyndaky sahypasynda özbek premier ministrine garşy näýleliklerini ýeti şekilde bildirip onu suwda berjekdigini ýazdy. Saitzoda 1-nji maýda Jenap Mirzoýew: "Şunça ýyllap meniň ömrümi dowdaha öwreniňiz ýetmedimi size? Inni öýüme ýapyşdyňyzmy? Siz üçin kanun ýokmy?" diýen tweet paýlaşdy. Bu wakadan soň Azatlyk radiosynyň özbek gulugy Twitterda gürüň edilýän meseleleriň anygyna ýetmek üçin tanymal aýdymçy Ozodo Saitzoda bilen söhbetleşýärler. Häzir radiomyzdan geçiren şol söhbetleşigini siziň hem dikkatiňizde hödürleýän. Ozodo Saitzoda, siz Twitter sosial ulgamyndaky sahypaňyzda siziň öýüňizde diýen ýetirilýän barada maglumat ýazypsyňyz. Siziň öýüňizde näme çek bolýarlar? Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz? Hazır men şu 2 aýdan beri şu mawzu bilen bantman, çünki endi album çykaryp. Men 2 aýdan beri şu mesele bilen ýüz-ýüz bolýardy. Sebäbi meniň ýakynda täze albumum çykmaly. Şu sebäpden hem düşnüksiz wakalar bolýar. Men Akilov köşesindäki 10-njy howly jaýda ýaşaýaryn. Men Twitterda Mirziýoýewiň monopoliýasy barada öz garaýşlarymy ýazyp başlanymdan soň şu problemalar mewjap başlady. Meni ýam 2 aýdan beri gatsız otyryny, ýagny meniň öýümüň gadyny öçürüp gitdiler. Men näçe ýyldan beri şu ýerde ýaşaýaryn. Ilkinji edek şeýle zat bolýar. Ýagny maňa döwlet salgyt gullugyndan we gaz tok edaralaryndan gelip döwletiň ýerini öz başyma bir kanun eýlendigimi aýdýarlar. Bu maňa ýönkelýän töhmet we bolgusuz zat. Başynçalyk kılıp dawlat ýerine gelýän bolaman. Bu absurd, bu tuhmat. Siziň bu howlyňyz näçe sotka yer we siz onu haçan satyn alypdyňyz? Sot howly. Men Meniň bu howlym 8 sotka ýerde ýerleşýär. Men bu ýeri 2008-nji ýylda häkimetleriň gol goýmagy esasynda satyn alypdym. Emma häzirki wagtda häkimetler maňa şol 8 sotka ýeriň 2 sotkasyny bir kanun eýlendigimi aýdýarlar. Men şu 2008-nji ýylda endi hazırki ýangy hakim. Bu mesele siz Şavkat Mirziýoýew barada tweet paýlaşyp başlanandan soň gozuldymy ýa-da ondan öň hem badymy? Aslında aldınam bardı. Men Mirziýoýew'de kandidaturasyna goýdum. Aslında bu mesele öňden hem bardy. Sebäbi olar meniň hakykaty bilýänimi bilýärdiler. Şonuň üçin maňa her türlü galp aýplamalary ýönkediler. Men känür köpçülüge ýaýramasyn diýip şu wagt içinde dymyp gelýärdim. Bu zatlar öňden hem bardy. Ýöne bilýäňizmi, sesiňi çykarsaň saňa garşy hemme zat üýtgeýär. Har xil manga fabrikowynda işlerim bolýan köp narsa ýani. Demek Ozodo Saitzoda gürüňine diýen 2 sotka ýeriň bahanadyny esasy mesele siziň Twitterda Mirziýoýew barada köpçülüge açaçan garaýşyňyzy ýazmaňyz diýäňiz. Siz näme üçin beýle pikir edýärsiňiz? 2002-den beri ýaxşy bilemän. Samatany hakim bolýan paýda. Sebäbi meniň bu zatlary aýtmagymyň esasy bar. Men Mirziýoýewi 2002-nji ýyldan beri ýakyndan tanaýaryn. Ony Samarkandda häkim bolanyndan beri tanaýaryn. Men onuň eden işleri barada da bilýäryn we bular boş gürrüňler däl. Men ony suwda berjek bolýaryn. Siz özüňiz hem bilýäňiz. Bir adamy ýöne ýerden suwda berip bolmaýar. Munyň üçin deliller we faktlar gerek bolýar. Meniň fakt dokumentlerim bar. Şol sebäpden hem suwda berýäryn. Bulasız, faktsız hiç qanaqa sud bolmaydı. Faktim bor ki, dawa qılaman. Siz Mirziýoýewi haýsy suwda berýärsiňiz?
Hozircha sekret. Häzirletçe bu sır ýönediňe şuny aýdaýyn, Özbegistandaky suwutlaryň hiç birine däl. Özbekistandaky sutmaz. Ozoda Saitzoda siz birden zat barada bilýärniňiz. Näme bilýändiňiz barada aýdyp biljekmiň? Hanak hakimiyet tepesiga kelganini, qancha odamlarni qurtganini, meni ham Men onuň nädip häkimet başyna geçenini we şol sebäpli näçe adamyň ejir çekenini bilýärin. Meniň durmuşyma nähili ziýan ýetirenini, men bu zatlaryň ählisini bilýärin, ýagny işiň ödüme degişli taraplarynyň ählisini bilýärin. Başga taraplaryny bilemok. Ýönemende faktlar ýeterlik. Maňa garşy edilýän bu zatlaryň ählisi men Şawkat Mirziýoýewiň siýasatyna boyun bolmanym üçin bolýar. Şawkat Mirziýoýewdi komandasiga kirmaganim, ularni siýasatyny abormaganim üçin bolýapdy bu narsa. Özbekistanyň tanymal aýdymçylarynyň biri Ozoda Saitzoda bilen geçilen söhbetdeşligimi diňlediňiz. Türkmen ýaşlarynyň internetiň sosial ulamlaryndaky işçiňligi baradaky gurulmada geçmeden özül Türkmen aýdymsat äleminde gözmeýlen käbir täzelikleri siziň bilen paýlaşasym gelýär. Türkmen aýdymçylarynyň aglawasynyň video kliplerini ýaza düşüren Şatlyk Sopiýewiň Kontakty sosial ulamyndaky Şatlyk klip sahypasyna berilýän maglumatlara görä, aýdymçy Maksat Qaqabaýewiň ýagny Maronyň täze aýdymlary köpçülige hödürlenýär. Web sahypadaky maglumata görä bu aýdymlar Maronyň Ynanamok we Aýlanay atly aýdymlarydyr. Bugünkü gepleşigimizde wagtymyz çäkli bolan sebäpli bu aýdymlary siziň dikkatiňizde hödürläp bilemok, emma öňüňizdäki gepleşikleriň birine bu aýdymlary hökman size eşitdirmäsi şerdin. Indi Türkmen ýaşlarynyň bu ulamlardaky işçiňligi baradaky gurulmada gaýdyp gelsek, Kontakty sosial ulamynda çärjewde diňlenen atly toparyň paýlaşan pikir sorulşygy bu ulamyň agdalarynyň ünsüni özüne çekipdir. Beýle diýmegiň sebäbi bu pikir sorulşygyň 6-njy maýda açylandygyna garamadan 7-nji maý içinde oňa jemi 45 adam ses beripdir we tema 14 tapar hem halanypdyr. Diňdoşlar, siz eýse bu pikir sorulşykda näme hakda gurulm gidýär diýip soraýan bolmaňyz mümkin, howlukmaň. Ynha häzir şol pikir sorulşygyň mazmunyna pikir sorulşykda deňdoşlar meniň şu taýda, ýagny sosial ulamda özüme gelinlik, ýagny ýan ýollaş gözlemegime diýýämi? Şu ýerde bildiriş bermegime diýýämi? Ejim kakam eýem gysap başlady diýip bu sözlem ýylgyrma alamaty bilen jemlenilipdir. Gepin gysasy bu aýdylanlardan belli bolşuna görä çärjewde diňlenen atly topar sosial ulamlarda özüňe ömürlük ýan ýollaş tapyp bolarmy diýen soraga jogap tapmasy inen şär. Gurung edilen topar bu pikir sorulşykda 3 jogap ýerleşdiripdir. Jogaplaryň birinjisinde elbetde bärde ýagny sosial ulamda biziň gowgylarymyz bar. Ikinji jogapda bolsa sen täsin adam. Jogaplaryň üçünjisinde gyýdy hakyky durmuşda gözlediýen maslahat ýa-da sosial ulamda öýlenmek üçin gyýdy gözlejek adamyň täsin baradaky garaşlar ýerleşdirilipdir. Elbetde pikir sorulşygyň haýsy jogabynyň iň köp ses alandygyny siziň hem bilesiňiz diýilýändir. Ilki bilen iň az ses alan jogapdan başlaýas. 7-nji maýdaky netijelere görä elbetde bärde ýagny sosial ulamda biziň gowgylarymyz bar atly jogaby 12 adam ses berip, ol jogap sesleriň 20,16 götürmini alypdyr. Ikinji orna sen täsin adam atly jogap eýläpdir we oňa 17 adam ses beripdir. Netijede bu jogap sesleriň 30,11 götürmini alypdyr. Diňdoşlar, belki siz hem aňansyňyz. Bu pikir alşykda elbetde birinji orna gyýdy hakyky durmuşda gözlediýen maslahat eýläpdir. Bu maslahaty gollap 24 adam ses beripdir we ol sesleriň 45,10 götürmini alypdyr. Türkmen ýaşlarynyň internetiň sosial ulamlaryndaky işçiňligi baradaky gurulmada ertir.com bilen dowam etdirýär. Bu sosial ulamda Abu Ibn Hasan atly agda tarapyndan paýlaşylan tema agdalaryň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. Onuň 3-nji maýda näme üçin öz söýýän gyýdyňa öýlenmek bolanok diýen soraw bilen gozan temasy 7-nji maý içinde 1143 tapar okulypdyr we 34 gezek hem halanypdyr. Jemi 76 san tesviri münasip bolan bu temada şeýle diýilýär. Salam dostlar we ertirdeşler. Men bir gyýdy bilen etli wagtdan bäri söýüşip gelýän. Oluýdy owadan görmegi alçak. Emma meniň enim atam onuň bilen aýryşmagymy isleýär. Sebäbi gyýdyň ejesi tenini satýar. Häzirim dowam edip ýördiýärler. Gyýdyň kakasy bilen ejesi aýrylşan, gyýdy kakasy bilen ýaşaýar. İki tane gelinijesiniň eline terbiýe alan. Şu pikir ýatsam tursam kellämde men näme etmeli diýen soraw beripdir. Abu Ibn Hasan atly agdanyň bu sorawyna ilkinji bolup köçeli atly agda tesvir ýadypdyr. Ol öz tesvirini
Men olsama gyýda almazdym diýipdir. Munyň ideýany köçeli atly agdanyň bu jogaby bilen baglanşykly tilkatly agda näme üçin almazdyň? Ejesi şeýle diýip gyýdynda näme güna bar? İslam dinini kakasy kabul etmese de oğlu kabul edipdir. Çağa yüz götürüm ejesine ya kakasyna meňdemeli diýen zat ýok. Söýýänleri aýra salmak günädir diýip öz pikirini anyk beýan edipdir. Guga atlı agda ene ataň diýenini etdiýip maslahat berse, gowşuda atly agda bolsa 3 ayakdan özüňi az, söýüg üçin özüňi pida et. Soň her kim seni görüp söýüşýänlere azar bermediler ýaly diýip pikirini galyrypdyr. Deňdoşlar gepi köp uzatmaýyn. Bu temada agdalaryň ujypsyzja bölegi söýügi uğrundan maslahat sorany, söýýän gyýdyňa öýlenmegi maslahat berse de pikir alşyga gatnaşanlaryň aglawasy edil ýartylak agdan kyýaly enesini gördi gyýdyny al diýen nakla uyup gyýda öýlenmezligi maslahat beripdirler. Deňdoşlar, häzirki döwürde enesini gördi gyýdyny al diýen nakl nä derejede hakykata laýyk gelýär? Ejesiniň ýa-da kakasynyň eden etmişi ýa-da ýalňyş üçin çağa jogap kärme? Siziň hem bu meseledäki garaşlaryňyzy bilesim gelýär. Eger isleseňiz bu barada ýadyňyzdan çykmanka edil häzir biziň hat email belgisi azatradio.org email adresimizde ýazyň. Deňdoşlar, şunuň bilen gepleşigimiziň hem soňuna ýetip barýas. Emma siz bilen hoşlaşmazdan ozal bir daha ýatladyp geçesim gelýär. Gepleşigimiziň başynda hem aýdyşym ýaly häzirki wagt Türkmenistanyň ýokary okujaýlarynda dürli günlerde açyk kapylar güni geçirilýär. Ýurtdan gelip owşan maglumatlarda bu çäräniň her näçe ýaşlar üçin odien peýdaly däligi aýdylsa-da, bu çärelere baryp degirli maglumatlary almasy ýnaşmagyny maslahat berýän. Bu çärelerde belki peýdaly, belki peýdasyz tejribeleri baştan geçirersiňiz. Olary biziň bilen hem paýlaşyň. Ýa hem belläp geçişim ýaly email adresimiz hat email belgisi azatradio.org. Deňdoşlar, öňümizde ketdäniň çarşembe güni efir toplumlaryna duşuşýançak hoş.